Ýigriminji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ashab-ı kiram radıyallahu anhumyň zindigisiniň hakynda Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh ştada rawi Harajan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi saatin fi saatin la yahrucu fiha. Ve la yelqa fiha ahadun. Pygamber Huda aleyhisselam günüziň bir wagtynda bir wagty daşary çykypdyr ki hiç kim şu wagt daşary çykjak gel. Tüýr günortan diýen ýaly. Adam hiç kimde görmedi ta ki öňünden Ebu Bekir geldi diýär radıyallahu anhu. Fataha Ebu Bekrin. Faqala ma jaa bike ya Ebu Bekir. Eý Ebu Bekir, näme tüýr günortan, nawagt, näme diýip şu wagt daşary çykdyň? Fekale harajtu alka Resulallahi sallallahu aleýhi we sellem we anzuru fi wejhihi we teslime aleýh. Men şeýle-şeýle, şundan üçin daşary çykdym ki, Resuly Hudany mulagat edeýin. O şoň nurany çehresini görüp-de, şoňa men salam bereýin. Şeýlemi? Hop. Felem ýelbes en jaa Umar radiyallahu anhu. Azajyk güýmenile diýe, bilelikde Hazreti Umar radiyallahu anh aňyrdan geldi diýe. Pygamber Huda aleyhisselam ondan sorady diýe, "Ma jabike ya Umar?" Sen näme üçin geldiň? Na wagt bir öýden çykylýan wagtda Kale el ju' ya Resulallah diýdi. Açlyk diýdi. Garnym aç diýipdir. Kim? Emirul Mu'minin hi. Hazreti Umar şu heýkeli bilen Hazreti Umar radıyallahu anh şu forma heýkel barmyşdyk diýä. Adamlar aňyrdan gelýärkä Hazreti Umar içinde atly ýalakdy diýä, da başga adamlar piýada. Şaňyrdan gelýärkä atly ýalakdy diýýär adam. Şije bir heýkelli adam. Näme üçin dahy çykdyň? El ju' ya Resulallah. Açlyk diýipdi. Pygamberimiz aýtdy, "Wa ana kad wajadtu ba'da zalik." Men azgyk ýany ýalak bolýan, men açlyk şu esas etýän. Şeýlem hawa, fentelaqu ila menzili Abil Haytham ibn Tayhan al-Ansari. Şonda Abil Haytham diýen bir däne Ansari Medinäň adamlaryndan Şoň öýüne garşy gitdiler diýýär. O bir baý adamyş we kana rajulun kesirun nahl we şa. Kän goýny bar we kän hurmasy-da barmyşdyr, kän bagy barmyşdyr. We lem yekun lehu hadamun. Rawi rowaýat etýär, awwal başdan şu fakat zenanasy özi, ýanynda bir hytmatçysy ýokdy diýýän adamyň. Kän hurma bagy bar, kän goýny bar, fakat özi şoň hytmatyny etýär. Felem yejiduha bardylar öýüne, hulasa gapyny kakypdyrlar, gygyrypdyrlar, Ebul Heýtem, Ebul Heýtem, Nirde sen? Ýok. Fekalu limrati eýne sahibiki? Zenanha diýdiler diýýär, seň adamyň nirde? Onda gitdi, süýji suw getirmäne diýdi diýýär. Medinäň suwy biraz nemekin, şorrakmyşdyk. Içseň bolýar, ýöne süýji suw däl. Onda adamym şeýle-şeýle, nirä gitdi? Süýji suw getirmäge gitdi. Azajyk güýmenile diýýär, Ebul Heýtem razyýallahu anhu geldi diýýär, öz meşki bilen, güýji bilen ýaňky meşki awdallap, gujaklap ýa arkasyna alyp, Meşk suw bilen geldi diýip. Şonam goýup diýýär, Sümme jaa ýeltezimun nebiyye sallallahu aleýhi we sellem we ýeftihi bi abihi we bi abihi we ummihi. Şonam Pygamber gelip gujaklap, enem atam saňa gurban bolsun, Pygamber daşyndan aýlap, şo bir sylag hormat etdi diýip. Sümme intalaka bihim ila hadikati, soram ýa Resulallah ýör gideli baga diýipdir. Bag alyp diýýär, bu ýaljak taýagyny şony oturdyp, zat edip, şondan gidip diýýär, hurma bagyň bir däne, ýaňky bir top bolýar-da bilýäňmi, bagda şeýle sallanyp daşyna çykýar. Şonuň birini kes hakanam, şu durşuna bişeni bar, bişmedigi bar, şoň bar-ýoguny bir däne ulakan şahany alyp geldi diýýär. Pygamber Hudaý saňa aýtdy diýýär, Efela tenakkaýta lana min rotabihi. Sen näme şuň bişenini getirmediň? Şu rotabyndan getirer. Şoň her haýsy bosur diýýär, rotap diýýär, şu hur araplar şu hurmaň öz muhtelif halatyna görä at dakýarlar şoňa. O sen pişenden näme getirmediň? Onda ýa Resuly Huda, isledim ki sen şuň haýsyndan iýseň iýesiň gelse ýaga sen. Ýarty bişip, ýarty çyg bolanda ikisini garyşdyryp iýeňde başga bir tagam bolýar. Şu wagt şu öýde bar men Belüstan alyp geldim bir däne şaha berip goýberdiler. Gury, ýagny heniz bişigsiz. Onuň üçin sallap goýýaň, ýuwaş-ýuwaş bişýär. Ýarty bişip, ýarty bişmände başga bir tagam bolýar. Kamyl bişende başga bir tagam bolýar. Ak hurma bolýar, sary hurma bolýar. Porum-porum hurmalar bar. Men bir duşdan birinden eşitdim, 100 porum hurma bar diýdi. 100 porum hurma. Biz bak birini görýäs, o waka baraňda porum-porum hurma bar. Sary hurma bar, tam sary. Ha, fark etýär bir-birinden. Onda ýa Resuly Huda diýipdi, hemmesinden iýeniň gördüm. Şeýlemi hawa? Otam şondan diýä, iýdiler, içdiler. Fakala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şonda Peygamber Huda aleyhisselam kasam içip etýär. Wellezi nefsi biyedihi, kasam ol zat ki meniň janym şoň elinde. Minen naimellezi tusaluna anhu yevmel kıyame. Ol bir nigmeti ki, kyýamat gün şondan soraljak, şu nygmat şo diýdi. Zillun baridun, buz ýaljak kelewe, we rutubun taýýibun, gawy hurma, we maun baridun, sowjak suw, şo bir nygmeti kyýamat gün soraljak, şu nygmat şo diýdi. Düýn öten agşamda aýatyny okydyk. Elhakumut tekasuryň ahyrky aýatynda gelen Thumma letus'alunna ýewme izin anin naim. Kyýamat gün siz şu nygmatlardan soraljak diýipdir. Sahabalar şondan gaýgy etdiler diýýär. Ýa Resulallah şundan-da soraljakmy? Şundan-da soraljak. Şonda Pygamber Hudaýam şol hadisiň yzynda doga öwredipdir. Her kim şu dogany okysa kyýamat gün nygmatdan soraljak diýipdir. Elhamdülillahillezî huwe eşba'ana we erwana we en'ama aleyna we afdala. Şu dogany her kim okysa, sünnet dua, taamdan soňra dua etmeli, dua etmeli diýen gürrüň ýok. Her kim ýöne öz dogany sünnete mutabyk öz etmeli. Şu dogany okysaň, kyýamatdan nemetden sorag boljak diýipdir Pygamber Hudaý aleyhisselam. Ondan soňra Abul Haýtam radiyallahu anhu gitdi diýä şondan bir taam bişireýin. Bir zady öldürmek boljak kän goýny barmyş-da. Pygamber Hudaý aleyhisselam oňa gygyryp aýtdy, La tezbahanna zata durrin diýdi. Süýtli Goýun öldürme, süýtli geçini öldürme diýip diýýär. Süýdi bar bolsa öldürme diýipdir Pygamber Hudaý aleyhisselam oňa. Şondan gidip diýýär bir geçijik ýa bir awlajyk hulasa bir zady öldürüp bar ahym getirdi diýýär atam. Şondan ondan ne idle diýýär. Soran Pygamber ondan sorady diýýär. Hallaka hadimun gulamyň mamy? Sen hytmatçyň, gulamyň barmy? Onda ýok ýa Resulallah, gulamym ýok. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtdy, "Feýda atana sabyun fa'tina." Her wagt ki biziň ýanymyza bir esiri gelse, beýlen şeýlen, şonda sen gel diýdi. Ki men saňa bir hytmatçy bereýin. Toram fa utiyan nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem bi ra'sayn. Toram Pygamber Hudaý aleyhisselamyň ýanyna iki däne esir getirilipdir. Otam şondan Ebul Heýtem çagyrdy diýe. Pygamber Hudaý aleyhisselam oňa aýtdy diýýär, haýsy birini aljak bolsaň alarsyň diýdi. Iki däne nefer esir bolup gelipdir. Haýsyny aljak bolsaň alar. Om ýa Resulullah diýdi, özüň maňa ygtyýar etsene diýdi. Sen haýsyny gowy görýäň? Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, innel mustaşar mu'temenun bir adamdan meşweret talap edilse, emin edilen adam. Ýagny saňa bir adam gelip meşweret islese, şuň hakynda näme diýýäň? Hakykat ýüregiňdäkini aýtmaly. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtdy, hud hada fe inni raýtu yusalli. Men şuny sen al, birine yşarat edipdir, şuny al, men şuny gördüm, namaz okaýar diýipdir. Gulam bolan soň musulman bolupdyr, namaz okaýar, indi hop, gulam bolupdyr, indi özüni azat etmeli, o jüdägäne gürrüň. We şuňa gawulyk bilen berhurd et diýipdir, şuňa. Şuňa sen gawulyk bilen berhurd et. Onam şondan diýä, ýaňky gulamy alyp geldi diýä, zenanasynyň ýanyna şeýle-şeýle hoş bolup, Ki Pygamber Hudaý aleyhisselam maňa bir däne gulam berdi. Esirleň birini gulam edip, şory maňa berdi, hytmet etmegini üçin. Otam şonda zenana aýtdy diýä, Ma ente bi baligi ma kale fihi nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem. Sen pygamberiň aýdanyny düşünmepdirsiň sen diýdi. Şuň bilen gawulyk bilen berhurd et, falan et diýip aýtdy diýä pygamber, sen pygamberiň aýdanyny düşünmepdirsiň sen diýdi. O näzire? Azatçy diýdi. Ola pygamber şunu aýdypdy, saňa şunu azat et diýip aýtdygy. Azatçy diýdi diýe. Osam soram ony azat etdi diýe ýaňky. Osam sonra Pygamber Hudam aýdypdyr ştada aleyhissalatu vesselam ki innallaha lem yeb'at nabiyyan wala halifatan illa we lehu bitanatan. Allah Taala hiç bir pygamberi pygamber ibermäpdir. We hiç bir pygamberiň halifatyny ibermäpdir. Meger şoňa iki däne dust bar diýe, dusty penhani. Ýagny her bir pygamber iki pygamber bolup gelipdir. We her kim iki pygamberiň janyşyny bolupdyr. Ýa pygamberiň ýoluny ýörtýän bolupdyr. Şoňa iki däne weziri penhani bar. Iki däne weziri penhani bar. Iki däne weziri penhani näme näme? Bir gawy dost syrdaşy bar. Başga adamlardan gawrak gowurşýany bar. Iki dosty bar da. Iki dosty bar. Biri şon gawlyga buýurýar, biri şon telekelige buýurýar. Pygamberiň ýanyna teleke adamlar gelip, ýok-ýok kepleri aýtýarlarmyşdyk. Ýok-ýok wesweseler etýärlermişdik. We şo baran pygamberiň janyşinleriniň de ýanynda şeýle adamlar barmyşdyk. Ýa şu iki däne dost diýip aýtdygy näme? Bir iş dost diýýär türkmen, jan dosty. Biri nefsiň, nefs bar hem ammara bolsa, doly telekeçilige birip duran, ýogsa-da nefsin lawwama bar, Sen telekeçilik edip-de soram peşiman bolmaklyk. Şu suratynda ýagny her bir adam iki Allanyň ýolunda zähmet çekip, gadam ardyp, dini zähmet çekjek bolsa şoň ýanynda iki zat bar hemişe. Içiňden nefsiň. Seni dini, diýanaty, Kurany, şerigaty inkar etmeklige başdan. Ony başarmasa, dinden, diýanatdan, Kurandan, sakgaldan, selleden dünýäni gazanmaklyga. Ony başarmasa-da, şu gazanmak yhlas bilen barýarka gapdala ryýa goşup, şony harap etmeklige, şol adamyň gapdalynda hetmin bir zatlary bolýar diýen. Onsoň şuny Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr ştada. Ke biri boljak bitanun ta'muru bil ma'ruf we tenha anil munkar. Şoň bir iş dosty boljak. Şoň ýanynda bir ýoldaşy boljak ki, ony ýagşa çagyrjak, telekeden gaýtarjak we bitanatun la ta'duhu hibala. We ýene ýanynda biri boljak, nefsden, şeýtandan, nefsi şeýtana görä bolup ýörenlerden, ki şony doly telekeçilige berjek, şony heläk etmeklikde, şony imandan çykarmaklykda, şony dinden çykarmaklykda hiç wagtda kemlik etjekkä diýipdir. O sen şu wagt sen ýaşap ýakaň bar-a, şo biz ýaşap ýata Hudaý diýip. Şuny öz wujudynda tapýandyrsyň. Ki sen ýok-ýok weswese bolýaň. Gümen etmeýän zatlar ýüregiňe gelýär. Teleke-teleke zatlar ýüregiňe düşýär. Bu şu näme? Şu alyp barýan ýoluňda şu bir tebigy zat ýani. Ol bir iman eke onda weswese bolmasa, ol imanyň imanlygynda gürrüň bar. Ol bir din diýanet eke şo ýolda kynçylyk çekilmese, ol diniň ma hakyky alyp barýan ýoluň haklygynda da gürrüň bar. O Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam ahyrynda aýtdy, "Ve men yuqa bitanati su faqad wuqiya" diýipdir. Her kim eke saklanylsa, şu teleke ýoldaşdan, nefsiň weswesesinden, nefse görä bolup bilen teleke dostuň weswesesinden saklanylsa, şol jähennemiň odundan saklanylan adam, gumrahydan saklanylan adam diýipdir Pygamberimiz. Onam şo taýda käwagtda dost-ogullar gelýär, şeýle-şeýle bir weswese bolýar. Weswese bolmaklyk beter tebigy zat ýani. At diýdi atly sahaby gelýär, ýa Resulullah diýýär, iman ştada diýdi diýýär. Dilim aýt diýýär, la ilahe illallahny. Kufr nifak inkar pytada diýdi diýýär. Sahaba bolup Pygamber Hudaý aleyhisselam öz ýanynda bolup şeý diýipdi. Pygamber aleyhisselam şükretdi diýýär, elhamdülillahillezî radda emruhu emrahu ilel weswese. Allaha şükür ki şyň işi fakat weswesä barygly. Şol wesweseden gaýry ygtyýarly bolýarsyň, munda bir hiç bir günäkärçilik ýok ýani. Ýöne ştada bir mesele bar. Munda açyklasam gowy bolar inşallah Allah Teala kabul etsin menden-de. Mesele gulamy bar bilýän. Peygamber sallam şoňa näme diýýär? Her wagt ki bir esiri gelse, sen gel. Biz sana hadym bereýli. Din islam, islam bir din. Bu ne porum din? Ki Allaň ýanynda makbul din bolmaly we şo makbul dinine adamlary esir etmeli. Gulam etmeli, keniz etmeli. Şu ulkan bir sorag da, şu mulhitleň bir etýän soragy. Awala musulman ogullar şuny düşünmeli, gulamy etmeklik, esir tutmaklyk yslamyň üstünden gelen zat däl. Yslamdan awal bar zatmyş bi. Muny yslamyň üstüne ýükläp bolmaýar. Gulamy esir etmeklik, keniz etmeklik, hytmata almaklyk, gulam edip satmaklyk yslamdan awal bar zatmyşdyk. Yslam gelip muny öz arasynda raýyj eden zat ýok. Bu bir mesele. Ikilenjiden-de yslam gelip şu gulam bolup gelen adamlara bir tertip goýupdyr. Bir tertip goýupdyr, şu gulam näme hesap et, bir jeň bolupdyr Eýran jeňinde. 2000 nefer esir bolupdyr. 1000 nefer heleý, 1000 nefer de erkek. 5000 nefer esir bolupdyr. Hop, indi şyň gybalynda näme etmeli? Näme etmeli? Şul adam esir bolupdyr. Eger yslam öz diýanatynda Allah Taalanyň ýanynda makbul din bolup, gelip şu 5000 nefer azat edip goýberse, Näme etdi bolýa? Ýamaşjadan duşmanyň leşgerini teçhiz eden adam bolýamy ýa bolmaýamy? Muny hiç bir akylly adam etmer-a. 5000 nefer ýamaşan duşmanyň leşgerine goşup goýbermeli ki, ýamaşan gelip yslam bilen ursunmy? O muny hiç kim etjek däl. Ikilenji surat näme şu ki, şuň bar ýoguny öldürilip goýberse. Bu-da bir aňrybaş bir dogry zat däl, dogry ynsan şo bir ygtyýar bermeli, dini kabul etmeklikde, etmesinlikde bir ynsan heýsiýetinden gelakan esir edip öldürip goýbermeklik bu bir dogry zat däl. Üçden surat näme? Üçden surat şu ki, şu zamanda edilişi ýalak zyndanhanalary asmaly. Tamam şular zyndany saklamaly. Hop şunda näme peýda bar? Sen bir adam ikeden zyndanda şo zyndanda edip goýup durdyň. Muny ne aýaly bar, ne adamsy bar. Ne mundan gyz bolýar, ne mundan ogul bolýar. Ne munda bir dost ýar bar. Daş töwerem baglap goýupdyň, sen şo güne çekdirme ber, süzme ber. Halan zadyny ber, şoňa ýokarmy şo? Daşardan bir hawaýy azat istinşak etmeklige bar ehtiýajy bar. Muň özi lokan sen jandan nuş bolarmy şoň? Bir adam zyndany da. Ogul-da ýok, gyz-da ýok, dost-da ýok, ýar-da ýok, ýasy-da ýok, toýy-da ýok, barmasy-da ýok, gelmesi ýok. Ýöne bir çarçuwyň içinde şoňa çekdirme ber, süzme ber, mowuz ber, gowurýan, gowurýan zatlaryny ber. Şundan bir peýda barmy şunda? Pes şu zindan haý emruzi bezahir mutemeddende ynsanlary zindany etmeklik bilen näme etýärler bilýän? Külen elimden, dinden, diýanatdan hemme zatdan bir surta umumy alyk galynýar. We nägadar fesatlar ýeke zyndanlarda bolýar. We eger sen mara hemşiň hiç gaýda bolmaýar diýseň, biz sap sada saklaýas, awadan saklaýas, arassa saklaýas. Näme bolýar? Bir hökümetiň başyna ulakan bir harçla. Zor edip durmalylar bulara. Aja saklap bolmaýar muny. Öldürme bolsa ýöne öldürmek, öldürämeli, öldürjek edýär bular. Zor edip durmaly, zor edip durmaly, gury harç. Emma yslam näme edipdir şoň gybalynda? Yslam gelipdir, din yslam bir tertibi gurupdyr şu gulamy, kenizi diýen zat külen aýrylsyn aradan. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň terbiýetlerine şikep sabyt. Eger gulamyň 70 safarda Ýalňyşsa şony maaf et diýipdir diýýär. Eger ýene näkete oňa bir çalmalamaklyga ejada bar. Adam şony oglan şoň hakyny etýärmi? Öz iýen zadyňdan iýiň, iýdiriň, öz içýän zadyňdan içdiriň. Gulamyň bilen birde oturda iý. Hatda Pygamber Hudaý aleyhisselam ahyrky tabşyrgylarynyň biri Namaz, namaz, namaz diýipdir. Wettakulla fima meleket eýdikum. Şu öz eliňiziň aşagynda gezip men gulamyňyz bar, keniziňiz bar, kargeriňiz bar, şundan gorkuň diýipdir. Yslam şu kadar şuny towsiýe edipdir. Onam din yslam gelipdir, şu esiri, kenizi, gulamyny bir tertip goýupdyr, şuny näme etjek? Azat etjek. Ýaňda gördüň, Pygamber aleyhisselam oňa bir kep aýdypdyr. Şeýle-şeýle, şu namaz okaýar, şuny al, we şu bilen gowulyk bilen berhurd et. Barýar zenanyň ýanyna, näme diýip aýtdy, şeý diýip aýtdy, ony sen pygamberiň aýdanyny sen düşünmäpdirsiň. Ol şuny azat et diýip aýtdy, azat et diýip, ol diýip azat etip goýberdi. Nagadyr bahanahaý ibadeti goýupdyr yslam. Hamana biri gelip bar birini öldürse gulam azat etmeli. Zenanyma zahar diýip bir gürrüň bar, falan bolsa gulam azat etmeli. Şoňa meňzeş kän tertipler goýupdyrlar yslamda, ki şu gulamlar näme bolsun? Azat bolsun. Ondan soňra azat bolmadan bärde-de yslamda şu zamanaň zyndany zyndan edip saklamaklyk ýa öldürmeklik ýa bular azat edip görmeklik şuň hiç haýsy yslamyň tertibinde gabyla kabul däl. Gol Kurany sünnete görä boljak bolsaň. Yslam bir ýol goýupdyr, näme diýipdir? Şu bir ynsan şu diýipdir. Goşun haky intihaba diýipdir. Kafirliň arasynda bolanlygy derekli diniň dawaty şuňa ýetmäpdir diýipdir. Indi yslam gelipdir bir tertip goýupdyr, keşli adama diniň dawaty ýetsin, azadana intihap etsin. Ýa din, ýa kofri. Oňa näme etdir? Awala hökümetiň başyndan harja aýrypdyr. Kemal mebi seňki diýipdir. Muhammetjan bu-da seňki diýipdirler. O sen bir nefer doýurýaň, sen-de bir nefer doýurýaň. Saňa karger-de gerek şeýdämi? Nebitçilerde götermäne adam gerek, goýun bakmanda adam gerek. Dükanyň işine kömekleşmäge adam gerek, men saňa kömekçi. Karger gerek dälmi? Men karger seň öýüňde diýipdirler. Iýdir şuňa, içdir şuňa diýipdirler. Osam şo gulam başarýar sen bilen mukatap bolmaklyga. Onda diýýär şeýle şeýle sahapkarym men sahapkar hawa. Men saňa 15 million bersem, sen meni azat etjekmi? Meni azat etjek. Git işle. Azat kullen özi. Bir tertip goýupdyrlar azat bolmaklygyna. Ondan sonra näme etdirler bilýärmi? Şuny atdy zendigide musulmanlaryň arasynda ýaşa kesip berdi. Azan eşitdirýärler muňa. Namaz eşitdirýärler muňa. Kuran eşitdirýärler muňa. Dawat eşitýär. We şu suratynda şoň musulman bolmaklygyna sebäp bolýarlar. Omştada yslamyň şi gulamlar bilen, berdeler bilen, kenizler bilen gelip eden reftary berhurdy bar-a, hiç bir dini aýynda ýok zat. O sen bäzem bara hem sen diýerler ki, hamana Islam hamana nauzbillah bazury şemşir İran feth edipdirler. Rumy feth edipdirler. Baba zury şemşir bilen bir adam musulman bolsa şonuň ýüregine jaýlaşdyryp bolarmy bir zady? Sen dädeň zorlap musulman edipdirler. Haýsy bir hanwada şo dini bu unwany din intihap eder? Intihap edermi? Awwalda başda ýigrenip çykarly da. Sultan Mahmud Gaznawi rahmetullahi hakyna bir dastan aýtýarlar ki Hindistan hemle edipdir diýýär. Sultan Mahmud Gaznawi. Rahmetullahi aleyh. Garny çarymyň da adamsy. Çarsa-da şonza gameride dünýeden gidipdir. Ýaň tagryban 40 ýyl mundan goşan gabrynyň üstüni açanlarynda şu Gaznada, Hindistanda bir ýer çyryýa, onşa gabryň üsti ýarylypdyr. O mejbur bolupdyr açmaklyga. Açypdyrlar, eýni öňküsi ýaly bolup ýatyr diýýär, müň ýyldan soňra. Eýni awwalkysy ýaly bolup ýatyr diýýär, padyşah özde. Şoň zamanynda Hindistan hemle etýärler. Otam nagadar esirler zatlar tutýarlar. Otam şonda Soltan Mahmud Gaznewi rahmetullahi aleý şu esirleriň içinde bir adam beter gawy görüpdir, zereň diýe beter. Oň şony intihap edip özi şoňa fen öwredip, funun öwredip, zat öwredip, ylm öwredip, o da musulman bolupdyr. Şoň bara-bara derejesini galdyrýarlar. We nihaýetan şony bir eýaletiň patyşasy etdi diýýär. On patyşa hä gulam ha. Patyşa bolandan soňra on hakka ruzy taç güzaryda tajyň kellesine goýup dubara sylag hormat edilende şonda Soltan Mahmud Gaznawi rahmetullahi ýanyna aglamany durdy diýýär. Näme aglaýaň? O aglamaly gün ne bu gün? Gülmeli gün. Onda şol awwal enemiň atamyň aýtýan kepleri ýadyma düşýär. Eý kaşki nänem meni görse-de diýýär. Ki biz siz Hindistan hemle etmäkäňiz, gijede bizleri Soltan Mahmutdan gorkuzyp ýatyrardylar. Şu gadar ýamanlardylar. Ol gün eken men musulman, men siziň ýanyňyzda esir boldum, janym çykan kirledi siziň gorkyňyzdan. E men bu günki gün gördüm ki siziň araňyzda yslam şeýle bir zat, Kuran şeýle bir zat, siz maňa meýdan berdiňiz, men musulman boldum. O porum-porum riýasatlar berip, sen bu günki men bir falan eýaletiň başlygy, patyşasy etdiň, eý kaşki enem men görse da diýip aýtdy. Oşa baryp nagadar gulamlar zatlar, ýagny muhaddis bolupdyrlar, mufassir bolupdyrlar. Ha, gary bolupdyrlar. Nagadar bar dine şu forum näme hyzmatlar edipdir. Ondan şu da lobbe kelam bar, gulamy bir zat diýdi ki islam getiren bolsun. Awaldan barmyşdyr. Islam gelip behterin tertip tutunypdyr. Keşke gulamy ýa kenizi külen aradan aýrylsan, şu wagt gulam keniz barmy dünýede? Musulmanlaryň arasynda şu wagt gulam keniz barmy? Ýok da näme. Jahatda galypdyr. Jahat galmadan öňçä de sizlerden öňe umumy suratynda galypdyr. Gelen zady-da aňyrdan bolman gulamy keniz bir tertip goýupdyr ki musulman bolsun, musulman bolsa da näme? Ynsan ýaly kul başga adamdan näme etsin? Ýaşasyn, näinki heýwan ýaly on barahym bir Bir ýerik daňk goýan ýaly gyz daş töweregini gabap, hiç ýerik göbermäni, dogry günde girmäni, dogry iýdirmäni, içdirmäni, hi, hiç bir adamy ons tapdyrmany, ol bir beýle bir birehmi yslamda elhamdülillah şolar bir ynsanlar bilen edilmäpdir. Allah Allah tämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we.